Assalamu alaykum mehrwan tomoşaçylar, ezi dinleyijiler. Aýdym aýdar gepleşiginiň täze sany siziň bilen. Diýmek häzir ýene türkmeni waziçiler ajaylymam, waz ajaylymam aýdym sazdan dolar. Ol aýdymdan käbi ýerine gepleşigimize SMS ýollan dinleyijiler aýtsa, käbi ýerine gepleşigimiziň mihmany bolup gatnaşyk, meşhur aýdymçy ýerine ýetirer. Elbetde biz kimişekler ýaly ýeňjilere olan söýgüli aýdymlarynam sowgat ederiz. Gepleşige gatnaşmak üçin SMS ýollamaly belgiňiz Hemişek ýaly 0580 gysga belgi. Bu belgi SMS ýollan illeşlenmez gaty kän. Elbetde gahrman arkadaşymyzyň ýolbaşçylygynda, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aýdym saz biziň günnelik hemramyza uruldy. Biziň gepleşigimiziň esasy maksady bagtyar halkymyzyň ýürek joşgyny size ýetirmek. Bize en köp SMS ýollan dinlejilerimize jaňatyp başlamakak aýdym aýdar gepleşiginiň bugünkü sanynyň mihmany bilen tanyş bolalım. Biziň mihmanymyz Şamrat Hojagly. Yaş koşar bu ömrüne, koy dünya dursun, geneler dursun, mehriban kâde. Şamrat, hoş gördük gepleşigimizde besdi. Sağ olun, köp gepleşigine çağıranız için. Şamrat, gepleşigimizin öňkü sanlarynda gatnaşdyňyz siz. Gepleşigimizin şertleri, şowar adat şertler. Belli bir nowatda illeşlenmeden ýeňji bolmagy size de bagly bolup durýar. Şoň üçin illeşlenmede bir aýtmasy, ansadyrak aýdymlar aýtyp berseňiz, olar izin dowam etip ýeňji bolup bilerler. Kynrak aýdym aýtsaňyzam dowam etip bilmän ýeňji bolmadyklary mümkin. Şoň üçin illeşlenmede de size de üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Gelin Şamrat, ikinji illeşmede jaň edelim. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginiň jaň edýäs. SMS ýollapsyňyz. O SMS ýollapsyn o. Özüňiz bilen tanış etseň. Bir ahir welaýatyň bagly han salam tutmasdan hem ýaşaýdy. Özüm ondan sorajakmar. Recep Murat bilýänsiňiz gepleşigimiziň şertlerini. Awa, ýöňüme gatnaşdyň. Ýöňüm gatnaşdyňyz, ýeňji bolupdyňyzmy? Awa. Bu gede bilersiňiz, ýeňji kökmenini. Men şu sanatdan atýsy, Züleyha Kaka bilen konuşýandan näçin aýtýaydym, mama ýa-da son oýarsaňyz, maskalam bilen hoşalyp dinler. Elbetde, biz hem sizi hem siziň maşgalaňyzy hoşal etmek üçin Züleyha Kaka ýa-da şeýlekem Guwanç Ýalmaýmetowyň bilelikde ýerine ýetiren aýdyşyk aýdymlaryny ýaýlama berers. Köp sag bolsun aýdýas biz size. Recep Murat. Tamam, size de işin üretini arzu edýän. Bala, sag bolun.
Mehmanleşler gepleşigimizde ýeňji bolan Recep Muradatly ileşimiz üçin Guwanç Ýazmaýmedow bilen Züleyha Kakaýewaň bilelikde ýerine ýetirýän aýdyş aýdymlaryna Türkmeni wadiçiler radio ýylymyna tomaşa etdiňiz şeýle hem o wadi radio ýylymyna diňlediňiz. Indi bolsa gepleşigimizde nol we 80 gysga belgimizde has köp SMS-ni ýollap gepleşigimizde gatnaşmak isleýärler. Indi kileşimizde jan etmek bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Alo. Alo, salam. Selam. Aýdym aýdar gepleşiginden jan edýäs. Hawa, garaşy otyrdyň. Hawa, bizem sizi garaşdyrmalyň diýip siziň ýollan SMS-iňize jogap edip jan etdik. Özüňiz bilen tanış etdiňiz. Bizler vilayatynyň Hakkaýatdan ýa-da Gözel bolwanyna. Gözel şertlerimiz bilýänsiňiz-de? Hawa. Ön gatnaşyp görmediňiz gözel. Ýok. İlkinji gedekmi? Hawa. Üstünlük arzu edýäs biz size, dowam etbilersiňiz diýip umyt edýäs. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi. Ilki, Mahkamajat diýen aýdym näçeren. bolýa başlyna. Ağlamak yollarım düşer yadıma. Mindilleri dolandım yakın ocağı. Yüreğim diklenyer afet kaydıma. Yaşlık devillerim böler kucağı. Yüreğim diklenyer Kaydıma, yaşlık sevlerim, söyler kucağı. Gözel kabul edýäs. Indi ikinji şertimize geçýäs. İkinji şertimizde gepleşigimiziň mihmany hemmemiziň söýüpdiňden aýdymçymy Şamrat Hojaguliýewiň aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmelisiz. Şoň üçin Şamrada geçirýäs. Gözel salam. Selam. Men bir aýdym ýerine ýetirip berin. İzin başardıňdan dowam etip beräýin. Canım gamgyn gördüm gözüňi, ofamaza gelin watyn. Dinleme yar yüreklerimi, ovamıda gelin alsın. Canım gamgyn gördüm gözüňi, ovamıza gelin alsın. Dinleme yar yüreklerimi, ovamıza gelin alsın. Kabul edäýin. Kabul edýäs, owa. Aňsadyra aýdym aýdyp berdi diýen Şamrat size. Özel ýeňji bolmagyňyz üçin size kömek etdi. Hem Sahyrdursun Hojakowa aýdym aýdyp berdiňiz size sebäbi birinji şertimizde. Şamrat ikinji şertimizde Sahyrdursun Hojakowa aýdym aýdyp berdi. Sizem bu aýdymy dowam edip bilýäňiz. Hem biziň gepleşigimizde ýeňjem bollaňyz. Gutly ýas ýeňşiňiz bilen tüýsürekde. Sağ olun. Aýdymam saýlap bilersiňiz, ýeňşi kökmünde. Men çıkıptan peydalam. Benim kuadım. Kâzâmesim canım 60 yaşında olmam. Oğlum gayet canım 10 yaşında olmam. Gutlayan. Buraya bir gep. Sonra onu da aydımlarının yerine uyaraysanız. Bolýa gözel, elbetde bizem siziň ýakynlaňyzyň doglaňylaryny tüýsürekden gutlaýas. Hem gepleşigimiziň size bilen siziň adyňyzdan sowga tökmünde olara Nuriyat Rejepowyň o aýdymlarynyň birini ýaýlymda eşdirers. Biz size köp sag bolsun aýdýas gözel, biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun. Sizin için geçsinler. Bolýa, sag bolun. Tanarça bolun sana baştan, ayırma meni kalam kaştan. Oğudun suya kara taştan, yamana men vetme meni. Nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni. Doğladın yaralı teni, yamana men vetme meni. Nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni. Doğladın yaralı teni.
nirede wadalyň hany Bağrımı parçalap beni Dudladyň yaraly teni Yamana meňdetme meni Nirede wadalyň hany Bağrımı parçalap beni Dudladyň yaraly teni Yamana meňdetme meni Nirede wadalyň hany Bağrımı parçalap beni Dudladyň yaraly teni Mehriman ýaşlar gepleşigimizde ýeňji bolan gözel atly ýerleşimiz üçin Nurýat Rejepowyň ýerine ýetirmegindäki aýdymysy tomaşa etdiňiz kim hem diňlediňiz. Ne bolsa gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, Alyo salam. salam. Aýdym aýdyr gepleşigine jaň edýäs. SMS ýolapsyňyz. Hawa ýolladım. Öyle. Ara sotýardym. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Seras Kawa şäheriniň ýaşaýdy. Gülnaz Hojaglýyga. Gülnaz bilýänsiňiz da şertlenmedi. Hawa bilýär. Öň gatnaşyk görmediňiz Gülnaz. Ýok birinde ýerek gatnaşyk görýän. Üstünlük arzu edýär sonda biz size. Hawa sağ bolun. Şu gepleşige gatnaşsam men birinji şertini şulaýdymy aýdaryn ýyp bir aýdym taýinlansaňyz aýdyňyz Gülnaz. Hawa. Kimiň aýdymy aýdyp bermekçi? Ejeler barada bir aýdyp bermekçi. Bolýa, diňleýäs. Manglaýyňda bargasyn, sen garama ejesan. Dünýä dursa duraýken, hiç garama ejesan. Besir bağlaň garrany, besir dağlaň garrany. Garasak bir garraýly, sen garama ejesan. Ejesan zanetem, sen garama ejesan. Bolarmy? Bolar, kabul edýäs Gülnaz. Ekin şertimize geçýär. Ekin şertimizde gepleşigimiziň mihmany Şamrat Hojaglýewiň aýdyp berjek aýdymyny dowam etmeli. Gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Bolýar. Salam gomsun. Salam Şamrat. Aýdym aýdyp bereň, şol iýdini başardyňda ýerine ýetirip bereň. Bolýar. Sen özüňi ýalňyz duýma mehriban, sendey gözel saralarmy salarmy? Senne hakyň beren nuru mehriban, heýde seni ýeke goýup bolarmy? Gam çekmesen atla tutma gaşlaryň, ýylgyr sen mehriban, ýylgyr mulayym. Men şonu sen ýürek teseň isterin, hem bir pursat sen mehriňe ýylaryn. Berekella diýäs. Gülnaz bu aýdymy dowam etmege başardyňyz. Şeýle hem gepleşigimizde ýeňji boldyňyz. Gutlaýas ýeňşiňiz bilen tüýsürekde. Hawa sağ bolun. Aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňşi hökmünde. Şamrat Hojaglýew, mehriban käbär diýen aýdym estirmegi. Sizden haýsy diýär. Bolýa Gülnaz, elbetde bizim gepleşigimiziň mihmany Şamrat Hojaglýewiň mehriban käbäm diýen aýdymny ýaýlymda siziň üçin eşdirers. Köp sag bolsun aýdýas bizde Gülnaz. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Size de ýyşyňyz üstünlik arzu etdi. Köp sag bolun. Balam diyen derman sözüm baky mana derkar. Gülüp bakın kara gülüm dünyamy nur açayar. Balam diyen derman sözüm baky mana derkar. Gülüp bakın kara gülüm dünyamy nur açayar. Sen bar dünyam anan men üçin hemişe bakar. Cana canım sen mehriban ecim, yalnızım kever. Sen bar dünyam anan men üçin hemişe bakar.
canım sen mehriban içim yalnızım köve. Canan sen yaş koşar bu ömrüne. Koy dünya dursun, eneler dursun, mehriban kâde. Saçların seypa, canan sen yaş koşar bu ömrüne. Koy dünya dursun, eneler dursun, mehriban kâde. Mehriban ileşler, gepleşigimizde ýeňji bolan Gülnaz atly ileşimiz üçin gepleşigimiziň mihmany Şamrat Hojagulyýewiň ýerine ýetirmegindäki aýdymyzy tomaşa etdiňiz hem diňlediňiz. Gepleşigimiziň mihmany Şamrata sowalymyz we Şamrat, biz bilýärsiz kime halk aýdymlaryny ustatlyk bilen ýerine ýetirýän şeýle hem estrada aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Inni şu halk aýdym bilen estrada aýdymy aýtmakda näme tapawut bar? Ören gowsaraw halk aýdymam häzir bir näçe ýollara bölünýär. Şaha bölünip gitýän biziň ata-babalarymyzdan, halipalarymyzdan ýadygar bolup galan bir näçe ýollarymyz bar. Indi menem esasy şu halk aýdymlardan şu akal ýoluny özüme has ýakyn görýän, öz akal ýolundan ýerine ýetirýän. Hemem şu akal ýolunyň şu Türkmen halk aýdymlaryny şu estrada ýoluny özümçe şu geçirip şu ýerine ýetirmän has gowarýan. Döwrü waplaşdyryp hawa. Onuň ýanky ýalyp şu estrada ýoluny hem oňam öz kynçylyk bar. Siz üçin halk aýdym aýtmak has ýakynmy ýa estrada aýdymy aýtmak ýakynmy? Men üçin ikisim has ýakyn. Täze mesela birini aýdyp birini goýar ýalyk ýöne esasy näme Türkmen halkymyzda has ganymyzda singen Türkmen halk aýdymlary bolupdyr. Men maňa galanlar şu saýlamaly bolany Türkmen halk aýdymlary saýlardım. Çok sağ olun Şamrat. Birinci jogabynız bilen ileşlemede rahatlaşanlar umid edýäs. Gelonda ileşlemede jaňa deli. Alo salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýäs, SMS ýollapsyňyz. O yolladım. Emar olar seni silahda etrafından adım Murat geldi. Bilýänsiňiz da gepleşigimiziň şertlerini. O. Ýa gatnaşyp görmüdiňiz? Yok, Birinji gedek. Onu üstünlüğü ardy edýäs. Murat geldi. Tamam.
Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. Aileyeceğini. Bolýar. Başdan dinleýäs. Şerimin boyladı geliyorum ayrıca. Ölüm yola koymadı gel canım ayrıca. Şerimin boyladı geliyorum ayrıca. Ölüm yola koymadı geliyorum ayrıca. Yüreğimin ayağını gel ağla kıvınlamayı. Akbarım sana bağlı geliyorum ayrıca. Sol ömrüm sana bağlı geliyorum ayrıca. Ola mı? Elbette bolar. Berekeler diýär Murat geldi. İkinji şertimize geçýäs. İkinji şertimizde häzir gepleşigimiziň mihmany Şamrat Hojaguliýewiň aýdyp berjek aýdynyň ýerinde dowam etmeli. Şamrada geçirýär. Alo, salam. Tamam. Ben bir aýdym ýerine etip beren, ýygyň başardan dowam edip beren. Böyle. Aramada menzil galli, aylar geçiyor yıllar dalli. Aramada menzil galli. Aylar geçip yollar dolu. Eririm sana memulli. Men bilmem geldim. Eririm sana memulli. Men şunu bilmem geldim. Men seni görmem geldim. Halımı sormana geldim. Arama. Bolar. Yeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýar. Siz biziň gepleşigimizde yeňji aýdymam saýlap bilersiňiz. Toylu homatron. Saydım kasede. Bolýar Murat geldi. Toýly homatyň aýdymy siziň üçin ýanglanlar. Biz size köp sag bolsun aýdýas. Biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Böyle tamam. Sözüsün abi. Sag bolun. Açırdın bağa barani gödel Çek düşün çemenleri yağıp tireni gödel Taştan görün bir dizin bunu yüreni gödel Dünya 5 gün ötür devra süreni gödel İlk günümü açırdın bağa barani gödel Çek düşün çemenleri yağıp tireni gödel Taştan görün bir dizin bunu yüreni gödel 5 gün
Mehmanlar siz ýa-ni toýly homatyň ýerine ýetirmegine aýdyma tomaşa etdiňiz hemem diňlediňiz. Elbetde baýdym biziň gepleşigimizde ýeňji bolan Murat Gelli atly ýyleşimiz üçin ýanglandy. Indi bolsa 05-80 gysga belgimizde has köp SMS-in ýollap gepleşigimizde gatnaşmak istek bildiren indiki ýyleşimizde jaň etmek bilen biz gepleşigimizde dowam edýäs. Alo, Alo, salam. salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs. Hava tanıştırıyorsun. Öýdüňiz bilen tanış etseňiz. Hakikaten Traun'dan hayır. Aýgul bilýänsiňiz-de gepleşigimiziň şertlerini. Sağ bilen. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. Züleyha Kakayvan, Edem'den de kutluğun aydınlık süren. Bolýa, başlyna. Varlar emrimi, o dailetini. Edem'den de kutluğun, yollarına mina. Dağıtlı dizilimde, Hindistan eylesin. Edem'den de kutluğun, yollarına mina. Yalan yürüması, ömre yakın yok. Bir kasabasın, bir gün yıkın yok. Bir baksın dinlere, asla hakkım yok. İçimden de kuttur, yollarıma minna. Bollymy Aýgul? Kabul edýäs, ýerine ýetirdiňiz. Ine ikinji şertimizde geçýäs. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimiziň mihmany Şamrat Hojaguliýewiň aýdyp berjek aýdymy ýyly dowam etmeli bolsaňyz, şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Salam gomsoň. Alo, salam. Men bir aýdym ýerine ýetirip bereyim, başardyňyzdan ýerine ýetirip bereyim. Böyle. Yürekte adyň ýalmana, rufat bermaňa. Şanyňa aýdym düzmene, rufat bermaňa. Ya sinnanati dinmane asmanayna. Ya sinnanati bitmene bakzayna. Inni min yar bir karar görmesem didarını gitmeye gece ulan. İntidarını seni severim erdemimde benim erkim senin ellerimde. Bolýa, kabul edýäs. Şeýlelik bilen Aýgul gepleşigimizde ýeňje mollagyny gutlaýas ýeňşiňiz bilen tüýsürekden. Sağ olun. Ruhsat bermaňa diýip aýdym aýtdyňyz ýa-ni. Indi biz hem size ruhsat berýäs aýdym saýlamaga sebäp siz biziň gepleşigimizde ýeňji aýdym hem saýlap bilersiňiz. Ahmet Atıcan bunu parakat yemekini. Bolýa, Ahmet Atajanowyň bu aýdymy ýürekde siziň üçin ýanglanar Aýgul köp sag bolsun aýdýas biz size gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Barı sağ olun. Bolýa, sag bolun. Uçup göğe akkuş dey, dünya in alkış dey, halkın göğünü kalkış dey, dostlu şartlık keramet, arzuan coşurup, ulus ili üşürüp, at koydular durşurup, dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya, dünya, dünya dursun, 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 dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun, parahat, dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya, dünya, dünya dursun, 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 dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun, parahat.
Işıklar güllürdep enesi yerlerler Diyar olur cet dünya dursun parahat Parahatlık nişani salamatlık nişani Bağıt şartlık nişani Dünya dursun dünya dursun dünya dursun parahat dünya dursun dünya dursun dünya dursun parahat Yaltı yerden ardığı Yeryüzünün ardığı Dünya dursun dünya dursun dünya dursun parahat dünya dursun dünya dursun dünya dursun parahat Mehmanlaşlar gepleşigimizde ýeňji bolan aýgulaty ileşimimiz üçin Ahmet Atajanowyň ýerine ýetirmegine aýdymysyz, tomaş etdiňiz, kemem diňlediňiz. Biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde ahlap gelýär, biz gepleşigimiziň ahryna gepleşigimizde gelip gatnaşan üçin, ileşlerimiz bilen bilelikde aýdym ýerine ýetiren üçin gepleşigimiziň mehmany Şamrat Hojagulyeva hoşallamyz bildirýär. Şamrat köp sag bolsun aýdýas, gepleşigimize geldiňiz, ine ileşlerimiz bilen bilelikde aýdym aýtdyňyz, ilki siz aýdym aýdyp berdiňiz, olar ýyzyn dowam etdi. Köp sag bolun. Köp sag bolun gepleşigine çağıran üçin. Menem fırsatdan peýda gahrman arkadamyda biz ýaşlar üçin, talip ýaşlar üçin etden aradalar üçin gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýan, gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerine elmeda marwaşlyklara wesenmäni tüýsüregimden arzu edýär. Köp sag bolsun aýdýas, Şamrat, arzularyňyz hasyr bolsun. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda bilim alýaňyz, bizem size okuwlaňyzda şeýlekem aýdym säze alemine diňe üstünlikler ýar bolmagyny arzu edýäs. Goý sesiňiz hemişe mundan belentirýän. Sag bolun. Siziň hem işiňizde üstünlik arzu edýän. Sag bolun. Gepleşigimiziň dowamyna ýerleşlerimiziň bagtyar döwrümizde bolan bu ýsonjy aýdymy urlup ýanglandy. Halk üçin eşiretli durmuşy bagş eden gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan işleri elmydama rawajalsyn. Şeýle arzuwlar bilen biz gepleşigimizi geçirip oturýar. Hoş, sag bolun. Adamlar hava şertlerinin adam bedenine getirýän oňaýsyz täsirleri bilen bagly hawadaky tozan we ölçükler arkaly döräp biläjek keselleriň öňüni almak maksady bilen her bir adam ellerini ýygy-ýygydan ýuwmalydyr. Dem alyş ýollary üçin niýetlenen agyz burun örtüklerini ulanmalydyr. Şeýle-de howpsuz araçagy ýagny 2 metr aralygy berjaý etmelidir. Mehriban ýerleşler, şu düzgünleri berjaý etseňiz, siziň janyňyz sagdyn bolar.